Salam mähriban ýurtdaşlar, salam eziz kärdeşler, hoş geldiňiz hemmäňiz şu günki gepleşigimize. Şu gün biz köp wagtdan bäri şu ekrana çykyp köp habarlary siziň bilen paýlaşybam bilmedik, sebäbi wagtymyz çäkli bolansoň, şonuň üçin şu gün bir Türkmenistan watandaşlarynyň biziň şu Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky uruş barada kän gezek çykyşlarymyzda aşagyny çyzyp-çyzyp belläp geçdik dany, şuňa indi dört ýyl bolup gelýär şu ukrain urşunyň başlanyna. Basybalyjy ganhor ruslaryň bir parahat oturan ukrain halkynyň üstüne çozuş edip, şu urşy dört ýyl bäri bir topar Ynsanyň ölümine sebäp bolan şu uruş häli-häzir dowam edip dur, watandaşlar. Biz şuny Türkmenistan watandaşlarymyza kän gezek aşagyny çyzyp-çyzyp aýdyp berdik. Şu Russiýa bir çörek puly üçin kakoýto bir 200-300 dollar, gaty gitse 500 dollar ýaly pul gazanmak üçin gitmäň, şon ýaly Ukraina urşa ugradyp dur diýip, indi dört ýyl bäri her çykyşlarymyzda mediadaky her kanallarymyzda çykyş edip aýdyp berip otyrys. Emma şoňa garamazdanam ine ýaňy-ýakynda bir habar gelip gowuşdy. Russiýanyň Moskwanyňmy bilmedim Russiýanyň territoriýasynda bir morgda ýüze golaý türkmen watandaşymyzyň jesetleriniň bardygy, şolaryň şu ýerde jesetleriniň ýatandygy baradaky habar gelip gowuşdy watandaşlar. Şu habaram gaty bir ýüregiňi para-para ediji nemeleri bar-da, ýaňky bir watandaşymyz şu ýere baryp görüpdir. Şu barada siz şu eneleri, belki şol ýüze golaý türkmen watandaşymyzyň eneleri, ene-atasy, ýakyn garyndaşlary, hossarlary hiçem habary ýokdur, belki olar diridir diýip aldanyp oturan bolmaklary mümkin. Şonuň üçin şu şu elhenç habary size ýetireli diýip, gaty bir ýürek paralaýjam bolsa size ýetireýin diýip şu gün bir ekrana çykmana teklip etdik watandaşlar. Hoş geldiňiz ýene bir gezek. Bahar hanym şu şu waka boýunça öz pikirlerini eşiden habaryň barada giňişleýin watandaşlara ýetirip bilersiň. Hoş geldiň Bahar hanym. Baş üstüne. Hoş bolduk. Häzir şu Türkmenistanyň içinde men özüm Daşoguzly bolansoň, Daşoguzy bilýän-de Mary tarapda-da bar şon ýaly. Belarussiýa, Russiýa biz işe äkidýäs diýip oglan toplap ýörler. Ýöne halk şu wagt diňe puly düşüner boldy. Men Russiýa işe gitsem aňyrkyň aňyrsynyň nähili garaňkylykdygyndan habarlary ýok. Diňe saňa ene müň dollar aýlyk berýär, 2000 dollar aýlyk berýär diýibem oglan oglanlary aldylar. Ine Russiýada şu wagt işe giden tanýan oglanlarymyz jaň etdi, kömek soradylar. Äkidipdirler Gyrgyzystanly, Özbegistanly bilmeýän ony Gyrgyzystanly diýip biri şo ýerde taşeron işläp ýör, şoň elinde bir tinem aýlyk bermändir. Demiňi çykarma, Seni häzir tutduryp goýbererin, urşuň içinde geljek bolýaňmy? Şolar ýalak zat bilen häzir gorkuzyp, şol oglan üç aý boldy gidenine, üç aýlap mugt işläp ýör. Diňe fewralda indi wizasy dolsa yzyma gaýtjak. Şu Hudaýa şükür diýýär, gitsem bolýar, men gaýdyp Russiýa diýjek däl diýip sögünip-sögünip aýdýar şoň adyny-da. Ine, şular ýaly aldaga düşürip alyp äkidip durlar. O ýerde-de sähel bir neme bolsaň, ters gepleşseň, seni urşa ugratdyrýar, polisiýalary getirýär. Ondan şo ýerde uruş çykaran bolýar, şeýdip urşa ugratdyryp otyr. Bir oglanymyz nemede indi martda bir ýyl bolýar. Hiç hili habar ýok, hatyr ýok, ölüsi diýib-ä aýtmaýyn, hiç hili ýok şol oglan bar-a. Hiç nirde gezip ýör, näme işläp ýör, onuň yzyndan at gidipdir. Şonda hiç ýadamany, ýaltanmany şo urşa ugradylýan ýerleriň nirede bolsa aýlanyp çykypdyr. Şonda şol oglan meň oglumy tapyp beriň, ölüsini tapyp ber, dirisini tapyp ber. Şeý diýip duran, öldi diýipdirler. Onda maňa şoň ölüsini tapyp ber diýse, ölüsem ýok, dirisem ýok, diri ýetik diýipdirler. Näme üçin o diri ýetik bolubilýär diýip, şeýdip neme ediberende yzyndan galmandyr, soraberende bir morga äkidipdir. 87 sany türkmenistanly Oglanlaň ölüsini görüpdir şo ýerde. Gapydan giren wagtym diýdi, Allam, oglum bolmasyn bularyň içinde diýdim, agladym diýe. Ýeke-ýeke açyp ýüzüni gördüm diýe. Çykandan soňam diýe-da, oglum ýok eken, oňa begendim diýe-da ölüleriň içinde. Ýöne diýe, Ynan diýe, ýaňy häli gullugy gutaryp gelen oglanlar diýe şolar diýe-da. Ýaşy uluragam bar diýe, 35 ýaşlarynda-da bar diýe. Ýöne hemmesi diýe-de, köpüsi şoň diýe ýaş oglanlar häli diýe. Şony morgda ýatyr diýe-de. Ine şony ýeke-ýeke gördüm diýe, 87 sany öli diýe. Näme üçin muňa hiç Türkmenistanyň içinden ses çykarylmaýar? Bu adamyň ölüsi Bir itiň pişigiň öler öýüňde oňa gynanarsyň. Nirde bu ene-atalaryň sesi nirede? Hany biz bitarapdyga. Türkiýede öldürildi oglan nemeler organlaryny alyp öldürip atdylar. Çöpden alyp mazara goýup otyrlar. Ýöne hiç bir şoň ene-atasyndan Türkmenistanyň içinde bir ata hakyny talap edip nemedeni ýokda ses çykarýanlary ýok. Bu biz nähili ýagdaýa geldik? Bu bu ýagdaýa nädip getirdiler? Ine bu bu zatlar gaty gynançly. Halkymyz biziň bara soňumyz gaty erbede gidip barýar. Biziň bir ýurdumyza eýe çykmagymyz gerek. Biz çagalarymyzyň geljegini Urşa berip otyrys-da, ine, çagalar gullugy gutaryp gelýär, oglum diýip, gapy gözläp otyrýar. Soňundanam Russiýa gidip barýar meň oglum diýýär. Mugt işläni mugt işläp ýör, öleni ölüp ýör. 87 sany. Birem bar-a, ýene bir habar eşitdim men. Ona hakykat telefonda gepleşip aýtdym. On bir, on bir gün diýdi. Şu gelen esgere diýip gelýän oglanlar on bir gün şo ýerde gezýär, on birinji gün diýende-de Urşa ugradylýar, şo gün ölýär diýdiler. Jynazasyny alany toplam gömýärler ýerde diýýär, kimiňki, näme, hiç soralanýan zady ýok diýdi, anyklanýan zady ýok diýýär. Toplam toplap-toplap, haýwanyň ölüsini gömen ýaly gömýärler diýýär. Galanam diýýär, şo tokaýyň içinde urlup, neme, atylyp öldürilen, ok degen oglanlar bolsa diýýär, şo ýerde galýar, ony Doňuz, gije doňuz zat iýip gidýä diýýä-da. Indi biziň ölimiz şon ýalak boldumy, bu haýwanyň ölüsi haly haýwanam bir nemä gömýäler, it-guş neme etmesin, iýmesin diýip bara gömýäler-da ýere. Ýöne biziň nemämiz, watandaşlarymyz häzir o tokaýlaryň içinde ölüp, onam doňuz iýip gider ýaly ýagdaý derejä ýetdik-dä biz. Ýa bu halkymyza men ýüzlenýän, bular ýaly bolmalyň, ine Solowýowmy, haýsy o propagandasy bar-a Putiniň, gepläp otyr, Türkmenistanyň adyny tutanak, sebäbi Türkmenistan elinde-de. Başymyzdaky oturanlar, täç geýmeliler, geýdirenler, ine elinde şoň, şoň üçin Türkmenistan hiç hili düşünenak, o zaten ne biziň elimiziň içinde diýer-de. Şu Orta Aziýany biz bermeli däl, arka bakjamyz diýip arkaýyn aýdyp otyr. Şoň üçinem ine urşa urşa ugrady diýip oturandyrlar. Türkiýä geçibilmeýär. Bir aý boldy. 10 sany ona golaý oglan aýal gyz diýe galanlar geçen 10 sany erkek oglan bir çete geçiripdirler. Her gaýsyndan 100 dollar alypdyrlar. Şo migrasiýaň soňky pasportyňy görkezip geçýäň-ä, geçiber diýýär. Ana şo ýerde sen bu tarapa geç, sen bu tarapa geç. On sany oglany geçiripdirler. Diňe şo bir tanşymyň göreni, şo wagty on sany oglandy diýýär. Belki ondan soň on bäş bolandyr, 20 bolandyr, bilemok men diýýär. Şoň her gaýsyndan ýüz dollardan alyp geçiripdir. Ondan soň geçenden soň näme diýip çagyrdy seni diýip baryp ýanyna soradym diýýär, gyzyklandym diýýär. Neme 100 dollardan pul aldy diýip şeý diýipdir. E, bu näme ýa? Biz näme hala geldik? Ýa biz adam dälmi? Biz haýwanmy? Ýurt kimiňki? Halkyňky dälmi? Halk bilen ýurt dämi o ýurt? Türkmenistan halk bolmasa kim ol? E şu wagtlykça diýjeklerim şundan ybarat. Sag bol Bahar hanym. Oguzhan beg baş üstüne size söz bereli. Hoş geldiňiz. Salam kärdeşler, salam Oguz ili. Hakykatdanam bir gan doňduryjy habar bu. Gaty erbet. Bu gadar türkmeniň jany ujuzmy diýip bir. Aklyma bir pikir geldi-de. Bu gadar biz ujyzmy? Bir wagt dünýäniň ýarsyny basyp alan bir milletiň çagalary bu gün näme üçin ors milleti üçin gidip janyny gurban etmeli? 87 sany morgda ýatan diýdi-dä. Onuň diňe morgda ýatany şo-da. Mundan daşary näçe müň sanysy öli gitdi muň, meýdanlarda ölüp galanlary ýa-da ondan başga ýitirim bolanlary, bulaň hiç kim hasabyny soraýanam ýok, bulary goraýanam ýok. Ana muň konsullyk, ana muň daşary işler bu zatlara gözegçilik edýärler. Nirde bular? Näme üçin bu halky bu gadar eýesiz galdy-da? Eýesiz galan halkyň ýagdaýy şu-da. Şindi 87 sany oglan diýýär-de, näçe müň sany çaga atasyz galdy, ýetim galdylar-da. Munuň ajysy ýene bir on-on bäş ýyldan gaty erbet täsir edip başlar bu ýurduň içinde. Sebäbi hasap soralmaly-da bizde bular indi çagalary ýetişensoň enesiniň atasy nirelerde öldi, näme boldy bir sorajaklar-da. Kim bulara sebäpkär boldy? Kim bular beýle ýagdaýa düşürdi halky? Ine halkyň esasy eýitimsiz galdygynyň iň uly gynandyrja gynandyrýan ýeri daşy. Ine ylymsyz bilimsiz halk ellerinde bir hünärleri ýok. Hünäriň bolmaýan adam näme eder baryp oň munuň hyzmatyny eder. Ine beýik bir türkmen milleti bu gün hyzmatkär bolup işläp ýörde. Gör nirlere geldikdä biz. Ine ýurduň gutaryp dagallygy belli bolýada ine. Ine garaşsyz biz bitarap döwlet diýýä ony bitarap döwlet bolýan bolsaň näme üçin seniň halkyň gidip başga bir ýurtlaryň hasabyna urşup janyny gurban etmeli. Bitarap bolýan bolsaň, garaşsyz bolýan bolsaň, işe diýip gitýärler. Näme sebäpden beýle işsizlik bolýar? Sebäbi eýitim çüýredildi. Eýitim çüýredilensoň, halk bir ýerden iýmeli. Ellerinde hünärleri ýok. Hiç zat ellerinden gelenok. Baryp onuň-munuň hyzmatyny etmeseler başga çäreleri ýok. Ine biziň uniwersiteti bitiren, uniwersiteti bitirdim, iki sany diplomym bar diýip ýörendirler, ýöne hiç bir ellerinden bir iş gelýän däldir ýa-da bir problemany çözübilýän däldirler. Bir gijijik bir Türkmenistan bir dört-bäş millionlyk nifusly, adam sany dört-bäş milliondyr bolun, ýöne şuny ýönedere, ýöredere ýa-da şulara bir iş ýeri açmana-da bir hiç bir düşünjeli, bilimli, akylly bir iş ýeri, iş ýeri neme edibiljek bir adam ýok-da. Hä, iş ýeri açarsyň, oňa-da çökerler. Ine biziň iň uly tragediýamyz şi. Esasy munuň düýbünde ýatan ylymsyzlyk, bilimsizlikdir. Ine bilimsiz halkyň bolýan ýagdaýy şul. Ine biziň ýurda atom bomba gerek ýok. Atom bombadan da beter boldy. Munuň ajysy da 20-30 ýyla sürer bi. Şu wagtky enesiz atasyz ýetişýän çagalar ulaldykdan soňra nähili ýagdaýlarda geçjek şular. Uly bir trawma ýaşadylarda. Ine bularyň entek ajysyny biz ýene bir on bäş ýyl, 20 ýyldan gowy edip duýup başlarys. Ine biz Russiýa bir näme gurbanlyk geçisi bolduk-da, halk bolup. Ine Gökdepe galasynda bir gyryldy halk. Ondan soň her on ýyldan, 20 ýyldan bir aýdyňy ýok etdirdiler. Halk öz aýdygyna eýe çykmasa bolýan ýagdaý şul ekende. Şonuň üçin biz türkmen halkymyz bu zatlary bir maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn diýip geçmeli däldejik. Biz çagalarymyzyň gelejegine ýatyrym ýatyrmaly. Biz şu wagt sadaja garnyny doýurýas. Başga hiç zat edemizok. Şonuň üçin çagalarymyzyň gelejegi üçin biz Watany nähili ýagdaýda bolsa-da, uruşmalam bolsa, gygyryşmalam bolsa, köçä çykmalam bolsa, Watanymyza halk bolup eýe durmaly. Bolmasa bizde Watansyz galarys. Sag boluň. Sözümi jemledim men. Sag boluň Arslan beg. Arslan beg baş üstüne size söz bereli. Hoş geldiňiz. Sag boluň Aýjahan hanym hoş boldum. Esenlikler ildeşler. Şu 87 sany ildeşlerimiz morgda ýatan bu kim bilsin näçenji 87-lik Başga morgunda hem başga ýerde hem 87, 87 ölendir, ýogalandyr biziň ýurtdaşlarymyz. Şularyň içinde belki meniň hem tanyşym, bilişim, garyndaşym, bilmedim armiýada bolan oglanlarym bardyr. Ýa şolaryň garyndaşy ogly bardyr-da. Ýaş oglanlar serediň-ä. Bu ogullary kimiň äridir, kimiň ogludyr, kimiň doganydyr. Bu ýogalan oglanlar. Bularyň enesi atasy bulary näme bir howadanmy ýa bir laýdanmy bir zatdanmy ýasadylarda beýdip çagamyzy biziň biziň halkymyzy orsuň urşunda harjar ýaly. Biziň çagalarymyz çaga dälmi ene atalar? Bular kim biziň çagalarymyzy beýdip ulanar ýaly? Indi men şu taýda şeýle tarapyna seretjek bolýan-da şu meseleniň. Eger-de şu 87 oglan syýasata goşulyp, biziň aramyza, meselem, täze Türkmenistan gurmaga gelen bolsalar, şu oglanlar ýogalmazdy şu gün. Şu oglanlar hojalygynda bolardylar. Diri bolardylar. Maşgalasynyň birem başynda durardylar-da. Näme üçin diýseňiz, syýasata goşulsa diri galjagyna. Sebäp bu taýda bir dünýäde bolup geçoturan köp zatlara göz ýetirerdiler. Ýurduň içinde halky nädip aldaly oturanlaryny bu zatlara bir gözüni ýetire göz ýetirerdiler-de. Diri galardylar biziň o ýanky oglanlarymyz. Aýaly dul galmasdy bagyşlaň weli şeý diýjek aýaly bar bolsa şo ýigitleriň. Ogul kyz enesiz atasyz galmasdylarda. Syýasata goşulan bolsaňyz ildeşler. Indi düşünibem giden ýaly bolandyrňyz näme üçin sizi syýasata goşdurmajak boladylar ýurduň içindäki haýynlarymyz. Otur bu syýasat diýip. Ine şunuň ýaly günde ulanasy gelen wagty ulanyp bilmeýärler siz syýasata goşulanyňyzda. Akylyňyz ýetedi gözýetimiňiz ulanady ulalady. Ildeşlerim. Abi biz, biz boşuna sizi syýasata çagyramyz ýok. Öz ýurdumyza eýe çykmak üçin çagyryp otyrys. Öz ýaşlarymyzyň gelejegini bir neredeki orus ulanmasyn diýip çagyryp otyrys. Şu güne çenli 150 ýyl ulanyp gelip oturan, hali ýene dowam edip oturan özümizi ulandyryp otyrys biz. Şu ulandyrmasyn diýip sizi çagyrýas biz, geliň ýurtdaşlar diýip, aýdyňlanaly diýip. A siz bolsa režimiň oýnuna gelýäňiz. Otur bu syýasata goşjak bolsam diýip. A goşulan bolsa arman diri galardylarda. Orsa gitmejegi gitmeli däldigini akyl ýetiretdiler şolar. Ya garaz biz özümizi ulandyryp otyrys-da. Yani bir, bir aşagylygyň içinde eliňize gözüňiz ýeteni ýok munda ildeşler. Yani özümizi ulandyryp orsuň urşuna gidip, oňa hem karzyna pul aly gidip, karza batyp, janymyzy berip berip otyrys orus üçin. Orus kim bizere? Hiç kim bizere. Diňe biziň ganymyzy döküp geldi. Hani bizi koý keteginden alyp koý ulanadylar, edil şoňky ýaly bolup oturan. Satasy gelse satyp, soýasy gelse soýup ulanyp. Biz goýunmy biz? Biziň ene-atalarymyz goýun dogdumy? Beýdip bizi ulanar ýaly. Hawa. Hany ene-atalar sizem ogluňyz üçin bir gije-gündiz azap edip ýatmyn ulaltdyňyz. Oglum boldy diýip atalar begendiňiz. Hany meniň hem ganym, meniň hem genim bu dünýede dowam ededi, oglum boldy diýip. Sevinjilediňiz, begendiňiz, sünnet toýlar etdirdiňiz. Bu ogluňyzy bu gün gelip. keýp edip harjap ýören ulanyp orus. We Orsýetde iş bar diýip ýaňky ugrada oturan ildeşlerimiz reklama edip orsuň işini iş bar diýip. Sizem edip oturan bir ýaňky jenaýatyňyzmy maşgalalary betbagtçylyga getirip oturan ýerleriňizi çagalary enesiz atasyz goýatanyňyzy bir göz ýetiriň. Nirelere eltdiňiz biziň ýurdumyzy, biziň halkymyzy aldap. O başymyzda oturtmaga dik dikmelere olar kukla orsuň iti olaryň. Ot ommaýyp durady olar gije gündiz dur diýsede. Häzirlikçe jemledim. Sag boluň. Sag boluň Arslan beg. Leýla hanym baş üstüne size söz bereli. Hoş geldiňiz. Hoş bolduk. Sag boluň. Salam kärdeşler. Bizeni ene-atala öz çagalaryna özleri saýyp çykmasa kim saýyp çykmaly? Ýurtumyza saýyp çykmasak, çagalarymyza saýyp çykmasak hemme zatny soňy bolady. Ana şunda etdirip bizeni halkymyzam soňy bolady-da onsun. Bu kulçulykdan çykypam bilmeýdiler. Çagalarydan, özleridem indemey oturaberseler. Bu bu rejime halk gerekmidi. Özi sözleşme etip bündetdirip halkyny bilgeşleýin işsiz koýup, aç koýup, ýalaňaç koýup şundetdirip nädip durupdy. Ruski propaganda bilen ikisi dil birikdirip şundetdirip halkyny aç koýup durupdy. Osun halk açlyka çydap bilmedi dan Getmek zorunda galady. Uruş bolsada, kyryş bolsada. Lekin ýurtumyzy oýlap durgan halkymyz ýok. Bagalaryny, gelejekini oýlap durgan halkymyz ýok. Ne sebäpden şundy? Eý diýdi, şu Türkiýede ýürgenlerini käbirleri aýdady-da, eşidip otursak. Eý bizere şu Türkmenistan gerekmidi? Ýaşasyn şu näle diýdi, ýa psihla. Bu režim ýaşasyn diýdi. Ana şuny diňdäp oturagan halkymyz bar. Waz geçip oturypdylar bagalaryndanam, ýurtundanam, şu öý elindenem, ata-enesindenem waz geçip getýän bagala bar. Türkiýede aýal-kyzlarymyz bar. Ana şundyçy indi bizeni ýurtumyzy içinde eý başga ýurtlarda halkymyz azarlanyp durupdy. Özem ine Özbekistan üsti bilen äkitedi. Türkmenistandan dogry uçup durgan samolýot bilen äkitmedi diýdi. Ana 28-i güni şu aýyň 28-indemi? Bizeni danyşlarymyz gitdi Özbekistan üsti bilen. Dekabrda bilinmän jesinde Hondadam gitdiler. Özbekistan üsti bilen. Moskwaga. Ine şunda etdirip halkymyz Nirä gitip batyrgandanam habary ýok çagalaryny. Nirden gitip batyr, nuha gitip batyr, işe gitip batyrmy ýa uruşa gitip batyrmy, hondan behabar oturypdy ata-eneler. Işlese boldy, işläp pul iberse boldy, bu açarçylykdan gutulsalar boldy diýdiler-dä ata-enelerem. Bu uruşa gitip batyrmy, u ilgilendirmän durupdy ata-enelerni. Açlyk şu derejege getirdimi bu halkny? Osun ine bizäni ýurtumyzda Taşowuzda şäherini içinde bir ne bolupdy? Gaý ne awariýa bolupdy-da. Ikki maşyn maňlaýma maňlaý uruşypdy-da. Şundy ne trafik kazasy bogan. Şunda ýoluny çetine çykyp. Togtatyp maşynyny bir danyşla garap durganda indi baryp gör gelle no boldy eken kimni maşyny eken bu indi danyş bilişlerimizmi dep ýardam etik dep barganda maşynyny çete goýup ana olsun gaişnikle bulany ýazyp getip bir iki günden soň çakyryp durup dämiş bere gel gel get hä barsa indi şu nomerli seni maşynyňmy hawa meniki hazir maşynyňy dykyp daşymyz ne üçin Anow awariýa boganda ne üçin sen baryp gördüň däp. Ne üçin karap durduň şuňa däp, şundyn däp 35 dollar ştraf sapdy. Ine bulan ätadoň işleri. Halkymyzy şundetdirip küýsäp durupdy bula. Bula ýaňy kanynaça sorjak indi halkny kanynaça, janynaça sorjakla. Bu ne bela bu? Özi işsizlik ýene daňyn 35 dollar degeni näsi? Sen işletip goýupsan daňyn ony işi bardan şuny bilip sorap durupmy sen ýa? Şundy nälerem bolup durupdy bizeniň ýurtumyzda. Kime derdini aýtsyn bu halk? Kime ne etsin indi bu kany döwlet başçy hiç kime hiç kim ýessat dep aýta bilmedi. Halk ne üçin şunday çagalaryny ýüberik goýup oturadydan arkaýyn bolup. Ýok, bolmady, bu boluş bolmady. Eger-de halkymyz oýlansa, gözüni bir wagtynda açsa, ine, bizeni şunday çykyşlarymyza düm bolmaganda hiç ýere aýta bilmez degen takdyrda nirä barýak, nişedik degeninde şuny düşünsinler, bizeni ine ine şu çykyş edip aýtganlarymyzy işde dondurlar. Düm bolmaganda gelip Ýazsynla bizere, ýorum ýazsynla, paýlaşsynla, halk ana şunda etdirip bir-birsini gözüni açsyn. Bizere ýüzlensinle. Bize ine şunda etdirip derdini aýtyp çykyp beremiz. Aýtyp beremiz, birgelikde herekete geçemiz mundan soňra. Ine eşidip oturypsla, ýurtny içinde ýaňy birinji gruppa ilwenit hatynyny jaýyny goluna aljakla. Garaňla niçe märte sosial mediaga paýlaşdy şu hatyn. Kan ýyglap. Özi ilwenit, ilwenit ýagdaýymda men saldym şu jaýymy. Nişetip men beremen diýdi. Jaýymy nişetip beremen diýdi. Ondan başga niçe niçe halkymyz ýyglap durupdy. Sekiz çagalyla eşikde kaldym dep durupdy. Kany döwlet, kany hökümat degen zat. Ýok bizede ondaýça zat. Şunuň üçin halkymyz erterak gözüni açsyn. Bolmasa ýurt gutarady bizäni Türkmenistanymyz satylyp ýok bolup getädi. Türkmen milleti türkmen degen nämiz kalmydy bu taryhda kalmyjak. Satylyp güm bolup getädi. Şunuň üçin halkymyz erterak gözden açsyn. Bizere gelip goşulsynlar, derdini aýtsynlar, birgelikde bir iş etjek bolup göremiz şuny. Etemizem. Bolat şuny aýtyn dedim. Sag boluň. Sag bol Leýla hanym. Bahar hanym baş üstüne. Türkmenistanyň içinde bir ýerde awa neme bolar awariýa diýilýär indi türklerde neme bolýar kaza ýapdy diýýärler türkmençesi ýokda bizde ýöne rusça duşmanyň dilini hiç ullanmak islemeýän ýöne ine kaza ýapdy diýseň düşünmezligem mümkin bulaň duşman dilinde-de aýdyp aýdaýyn-da awariýa bolýar-da maşyn adam ölýändir ýöne şoň ýanyna barmak gadagan. Biziň gelen ýagdaýymyz, men halka halka şeýle ýüzleneýin, gelen ýagdaýymyzy aýdaýyn. Türkiýede aýalym zenanlar bolsun, ýaş gyzlar bolsun öldürilip ýörendir, ölüp ýörendirler, erkek oglanlar, adamlar, begler-de ölüp ýörendirler. Hiç, hiç Türkmenistanyň içinden. Baýdagy indirip, ýaryma ildirip, biziň ýas günümiz diýen ýokdur. Ýüze golaý, bir gezeginde ýüze golaý oglanlar, gyzlar öldi-da, şonda hiç bir ýas gün nemeden däldir. Gaýta Türkiýä gelip, konsert berendir. Neme bularyň hormatly arkadaglary, adyny tutjak däldim, ýöne bagyşlarsyňyz, men tutmasam bolanak, dogry geldi şu wagt. Nemede Türkmenistanyň içinde awariýa bolar, Russiýa urşa äkiderler biziň ýaş oglanlarymyzy, hiç hili ses çykmaz. Konsullyk bularyň üstünden, ölüň üstünden pul işleýärler. Her bir ölä on müň dollar. On müň dollar agzyňda aňsat, sen on dollar aýt. Ine bu ýagdaýa geldik. Munam näme üçin getirýär? Başdan-a indi näme başdan-a Türkmenistany alanda munça biziň bar-a bir öňe çykan aýdyňlarymyzy o ýerde oka tutdy öldürdi. Ine Gökdepäni hiç aýdýan däldirler. Geplemeli däl. Özlerem kömekçi bolýar bu jellatlara aşyk bolanlar hemmesi mugallymlara çenli. O ýerde diňe Gökdepe söweşini aýdaýynda nähili gyrgynçylyklar bolan. Sebäbi elinde ok ýok, ýarag ýok. Gelen Russiýa o ýerde bombalan nemän, şeýdip galany ýykan, giren aýalyny zenanlary Zorlanlar, zorlandan soňam öldürenler, zorlap öldürenler, erkekleri o ýerde öldürýär. Indi Daşoguz tarapyňkyna aýdybam oturmaýyn-da. Ine, ýaşajyk çagaň götüne hada sokup, zaboryň üstünden görkezip ejesine, ine, şular ýalak gyrgynçylyklar bolan. 41, 45-de uruş bolan wagtynda 15 ýaşyndaky oglan ol goýun bakyp ýören çopan oglan atyşman näbilsin, ana, şoňa çenli urşa alanlar sypyryp-sypyryp. Ine ors biziň arkamyzdan bu Germaniýa bilen söweşde gazandy. Özbegistan, Gazagystan bardyr. Şolar şolaryň şolary şolaryň kömegi bilen gazandy ýogsa Russiýa kim o arak içip o balagyny siýip ýatan bir samsyk millet. Russiýada işläp ine gelenlerem aýdyp otyr üç aýlyk wiza bilen gidip gelenler gürrüň berip otyrda millet diýer ýaly däl diýip şeý diýip otyrlarda adam däl eken menem Russiýa diýse näme zatka diýip gitdim diýip Gaýdybam gitjek däl diýip otyr. Bir saglyk bilen gelenler-de zordan geldim diýip puşman bolup otyrlar. Indem häzir Ukraina bilen söweşip dur. Türkmenistandan ne gözel oglanlar öz Özbegistany bilemok-da olara gadagan edipdir, Gazagystan gadagan edipdirmi bilmeýän ony. Ýöne Türkmenistandan işe diýip äkidip otyrlar, çagajyklar ölüp otyr. Nägünlük bilen adam ýetişdirýär çagasyny. Biz ölümi ölüm üçinmi ýetişdirýäs? Ine muňa bara biziň Başymyzdakylara aýtmaýan. Başymyzdakylar o neme, oýunjak. Beýle barmagynyň ujunda beýdip pyrlap otyrlar ony. Olar diňe häzir puly düşünýär, Moskwadan, Dubaýdan ýene bir ýerden jaý alşyp, gaçmaga oňaýlaşyp ýörler. Ýöne biziň öz garyp halkymyz şuny düşünmesi gerek. Biz ýurdumyzy gazanmasak, täze Türkmenistan şo ýere guruldy ýöne dikeldilmese biziň soňumyz ýok. Bular bara getirip getirip soňunda-da biz Russiýa bilen birleşmek isleýär isleýäs. Soýuz döwründe bu gowudy diýdirmek üçin halky bu bu zuluma sokup otyrlar. Bu zuluma sokup otyrlar. Bir ýandan Çin girip Lebaby eýeläp otyr, bir ýandan Russiýa edenini edip aýlanyp ýör. Ine Türkmenistanyň içi würreýlik. Biz Türkmenistan watanymyzy gazanmagymyz hökmän. O erkekler etsin-de, men aýal maşgala diýip oturmak diýen zat ýok. Aýaly zenan bolsun, ýaş gyz bolsun, şu aýagy ýer tutan bolsa bara aýaga galmaly. Watanymyz üçin söweşmeli wagt gelip dur, gelip. O zaman haçan bolarka diýmeli däl-de, stola şeýdip ýumrugyňy urmaly wagt gelip dur. Biz gutardyk bu bar Türkmenistany hiç ne adamda akyl bar, diňe kellede puly düşüner ýaly derejä bizi getirdi. Okuwçy o mekdepde okap ýören çagalaram ine okuwymy gutarsam, okuwymy gutarsam men okajak, men pylan boljak diýen zat ýok. Men Türkiýä işe gitjek, neme diýe, Türkiýä işlemäge gitjek diýe. Men jaňlaşýan men Türkmenistan bilen, goňşularym bilen, garyndaşlarym bilen jaňlaşýan. Şo ýerdäki ýaş gyzlar aýdýar, barsak bize iş tapylýarmy, okuwymy gutarsam barjak diýe. Mugallym bolup işläp ýörenler aýdýar, şu pensiýa çykybilsem diýe, Soňundan diýe menem diýe ýa Türkiýä ýa Russiýa işe gitjek diýe ýaman bizar boldum aýlygym ýetenak ine şeýdip iriljireşip otyrlar. Biz mal bolduk, mal. Hiç hili oglumyz ölüp gelýärmi? Eý, hawa, ajaly ýetendir-dä, ölende iki sanak bir ýuha heleýem çykýar gapdaldan. Eý, Allanyň takdyrydyr-da, ajaly ýetendir-dä, ölendir-dä diýse, hawa, şo bolsun, aý, başymyzdakylerem şuny goýberdi, Hudaýdan tapsyn, şeýdip myrraýyp otyrys. Hudaýdan näme üçin tapsyn? Biz hakymyzy talap etmedik, etmesek, Hudaý näme üçin bize oň belasyny bersin? Belasyny bermeýär. Gün-günden gül ýaly, bägül ýaly bolup açylyp barýar olar. Sebäbi biz hakymyzy talap edemizok. Ine men şu oglany dogurdym, pylan ýaşyna getirdim. Ynha-da gullugy gutaryp geldi. Al indi öldürseňiz öldüriň, näme etseňiz şeýdiň diýip biz özümiz elimiz bilen berip otyrys. Ol biziň günämiz, biziň günämiz. Halk bolup bu Türkmenistany gazanmasak bize mundan soňra gowluk ýok, ýok, ýok. Aýaga galmaly. Ine ýutubdan nemäň türkçe goýup otyr. Sapar agaň çykyşlaryny diňläp bir görsün. Russiýaň ilki Türkmenistana gelip giren wagtyndan ýazyp otyr şony, sesli kitap. Indi diňlesinler şony. Türkçäni hemme bilýär. Hemme bilýär türk türküň dili biziň dilimize ýakyn. Birem bara ine türkçe kino görýärler. Ine ondanam bilýärler. Hemme çagalara çenli biri biriňi diňledip öwrenmez şony biz biz gürrüň bermäne gerek ýok gelip duran ýagdaýymyz belli seredeniňde belli. Duryp bir üçege çykdylar jaýyň ýokarsyna çykyp bir seretsinler şeýdip öýüň töweregi nämä meňzeýär diýsinler. Hany biz baý döwletdik. Dördünji ýerde durýar diýip, o maňkalap durmany bilýärler-ä. Hany baýlygymyz nirede, biziň halkymyz näme üçin bu gün öýlenýär oglumyz, ertir eýýäm temiz sumkasyny taýýarlap nirä barýar, türke barýar. Olam ýoldan geçmegem görgülik, wizama berenak, wiza beýdenak, aglamjyraşyp, ondan pul karz, mundan pul karz. Näme üçin? Bize pul gerek, jaý salmaly, öýlendim, toý etdim, pul neme bergim bar. Bu ýagdaýa gelip otyrys. Gelin o ýerde, äri bu ýerde. Är heleý bolup gelselerem bir duşma nemesi ýok, bir rahat arkaýyn sebäbi aňyrdan gelin gelýär, bir hepdeläp Yňňyr-yňňyr-yňňyr kelle doly, hepdede bir gün o gaharly gelýär, är diýen zat gaharly gelýär, ozan biri-birine atyşýarlar, gaharyny biri-birinden çykarýarlar. Näme üçin biziň ýaşlarymyz neme ýaş çatynjalarymyz agzybir ýaşap bilmeýär? Biz aýaga galmaly. Indi aýaga galmaly diýip, indi terror ösdürmeli diýen zat ýok-da. Ýöne men şuny aýdýan, başymyzdakylar terrorist diýse-de aýdýan, şu hele oturan heleý watansöýer diýse-de aýdýan şuny, aýaga galmaly hökman watanymyzy gazanmasak, biziň soňumyz ýok, bitdik biz. Halkymyz sessiz oturyp, sessiz oturyp, eý Hudaýdan tapsyn diýen zat bolmaly däl. Geçmeli o zatlary. Sag boluň. Sag bol Bahar hanym. Arslan beg baş üstüne size söz bereli. Serediň. Bahar hanym häzir ýaş gyzlarymyz türk Türkiýe gitjekman iş tap bolýarmy diýip sora soraýar diýdi. Şuny men diýjek bolatanym ildeşler öňümizde gepleşik ederis. Diňlemegiňize çagyrýan. Şu öňümizdäki gepleşigimizde şuny tema edip aljakmyz. Munuň içindäki aşalygymyz bardyr. Eşdenimiz bardyr, görenimiz bardyr. Bu bular bu zatlar hakda siziň bilen paýlaşasymyz gelen zatlar bar şony gürrüň berjek mende özüm. Indi biraz şu öňki aýdyp geçjämiň yzyna goşaýyn. Ildeşler öz ýurdumyzyň gorana öz meselemize gelmediňiz emma nirdeki orusyň uruşyna gidip oňa hem janyňyzy hem beripsiz ölümine gidipsiz ölüme gidipsiz diýeýin indi soň Leýla hanym şu taýda gowy bir nemeniň üstünden basyp geçdi aýdyp geçdi şuny aýtjakman Türkmenistanly ildeşlerimiz ýurduna gitjek däl, ýurt gerek däl, ýurt maňa gerekmez diýerler. Indi şunuň biraz aşagyna sebäplerine girjek bolurtma. Düşünjelerim bar serediň. Bize öz ýurdumyzdan özümize ýigrenç döretdiler. Ýaňky ýaly 35 dollar töleden bolup gaýşniklar esger wagtymyz bir-birimize urduryp, ýaňky seržant bolana, bu hem özümiziň halkymyz, özümiziň oglanlar. Birbirimize urduryp bize garaz ýigrenç döretdirdiler. Men özümem Aşgabatda armiýada boldum. Men maňa hem şoň ýaly ýaşlygymda ýigrenç döredi dogrusyny aýtsam. Sebäp bu ýaňky imperiýanyň oýuny bu ildeşler. Öz ýurdumyza özümizde ýigrenç döretdirediler. Ýigrenç döretse näme bolady? Ine ýaňky ýaly ýurt meselemizde gelmeýäs. Gelin gyzymyz maýrylyp ýatan her ýerde ene gyzlarymyz gelmeýäs, görmezlikden geçýäs. Sebäp şu imperiýa oýuny oýuny düzüp geçdi, ýigrenç döretdirip özümize ýaş wagtymyzda bu beýin beýin altymyzda ýatyr. Bu gün ene muň ýaly güne gelen wagty ýurdumyzy goramaýas. Bu oýun bizi oýuna getirdiler. Ildeşler şonuň üçin aýtjak boltan ýerim orsuň oýnuna gelmeýälim. Hani öz ýurdumyzy goramadyk bilmedim haýwanam öz territoriýasyny gorydy-da topragyny. Biz adam bolup durup bize goratma goratmaýarlar şu oýun edip. Ýaňky oýundan çykalym. Hani ýurdum gerekmez, eý näme bolsa bolsun men barjak däl Türkmenistana diýmäň. Bu bu biziň samsyklygymyz diýse hem bolady, bu biziň aşalygymyz diýse hem bolady. Hani ýeňiljik bir zat bilen aldap bolýandygymyz bolady bu. Onuň ýaly adam däl ýigitler, ildeşler. Şuny edenler hem özümiziňkiler, öz ildeşlerimiz. Ine ýaňky gaýyşnik Birimiziň doganymyzdyr, birimiziň obadaşymyz, klasdaşymyzdyr. Şo samsyk paňk kelle bolmaýadyk bolsa şony gaýyşlyk etmezdiler. Şonuň ýaly hereket, aşalyk hereket edip ýigrenç döredip bilýän adam bolmadyk bolsa şony gaýyşlyk etmezdiler. Şular öz tanyşlarymyz, şolara men näçe aýtdym ildeşler. Biriňiz kommentariýada hem ýazmadyňyz ýa bir aýtmadyňyzam-da. Men şu özümiň tanyşlaryma aýtdym diýdim, ýa doganyma diýdim, edýäniň näme diýip bir ýaz Diýibem bir ýazmadyňyzlar kommentariýaňyzda. Yani serediň öz halkymyza, öz ýurdumyza ýaňky orsuň sistemasynda işlep öz ildeşlerimize ýigrenç döredip otyrlarda. Soň näme diýjek ýaşlarymyz ulalan wagty? Aý, maňa gerek däl diýjek. Men şu bu oýun şu taýyny görkezjek, görkezmek isledimde. Soňam ýaňky Bahar hanym aýtjak, Leýla hanym gowy belläp geçdiňiz. Ýurdumyzyň içinde bolup oturan wakalary özüňiz gürrüň beriň. Özüňiz gürrüň berip bilmeseňiz, bize ýetiriň, ýa-da gurujy mejlisiň agzalaryna ýetiriň. Aşakda telefon nomerler bar. Biz dile getirip aýdyp berelim, muny halkymyz bilen paýlaşalym. Şu hereketiňiz täze Türkmenistanyň gurluşy, gurluşy şunuň ýaly bolup başlady, ildeşler. Şoňa dogry düşünmegiňizi haýyş edemen. Sag boluň, jemledim men. Sag boluň Arslan beg gaty gowy pikirleriňizi paýlaşdyňyz watandaşlar. Bahar hanym baş üstüne kän uzatmasagam gowy bolardy. Gepleşigimiz ýene dowam eder. Baş üstüne Bahar. Men başyndan aýtdym maňa şu minut bellemäň diýip bara 145 ýyllap bizi ýuwaş ýuwaş ezip geldi bilýäňmi Russiýa zamanynda Diňe işe gidip gelýäň sekiz sagat işiň bilen aldanýaňda. Onsoň o şu ors döwri gowudy diýdirjek diýdirmek üçin. Häzirem ýaman neme edip durandyrlar, zalym bolup durandyrlar, sebäbi ors döwri gowudyr diýdirjek bolup durlar. 145 ýyl sen 145 güni sana nähili köp gün. Ýöne 145 ýyllap biziň ine gelen ýagdaýymyz şu. Halkymyz muny bara gowy edip düşünmesi gerek. Watanymyzy gazanmasak bu gidiş gidiş däl. Ine Leýla hanym belläp geçdi birem maşyn kakanda ýanyna sen şoňa seretdiň ýanyna bardyň ýene bir zat diýip ine 35 dollar 35 dollaram uly pul osaňam näme üçin halk biri birine kömek etmesin diýip edýär muny. Ölüp ýatyrmy aňyrsyna bakyp geçip gitsin diýip. Men Aşgabatda awtobusda geçip barýakamam gördüm. Bir gyzjagazy maşyn kakdy, o gyz o ýerde öldümi bilmeýän ony. Ýatyr, biz awtobusdadykda. Şoň ýanyna polisiýa geldi bir ýerden, it-de bir ýerde süňk bar diýse ylgaýa olar. Geldi, ýöne hiç adam ertenak, bir erkek dogan, erkek oglan bar ýanynda kiçijik, kiçijik ikisem. Şoň ýanynda aglap otyrda, şonuň ýüzüne seredip. Ýöne bir adam şoň ýanyna ertenak polisiýa, barany kowýa. Şeýdip, polisiýa o çaga bilen hiç işi ýok. Skora-da çagyrdym, çagyrmadym, ony bilemok men sebäbi görmedim, awtobus durdy o ýerde. Ýoluň ortasynda ýatyr. Ozan şoň ýanyndan aýlanyp geçdi. Seret biziň gelen ýagdaýymyz şo. Şu çagany näme üçin birimiz elimize alyp çykşan doktora göteremzakda. Sebäbi polisiýa şoň ýanyna erten ine bizi bu ýagdaýa getirdiler. Russiýa pylankesiň ogly Russiýada nämä gidip işe gitdi o ýerdenem uruş alnypdyr ölüp gelipdir diýip oturyberýäs boldy sesimizi çykarmaýas. Ol bir enäniň çagasy däl-a hemmäň bütin ýurduň geljegi o çagalar. Biz ony wara döwlet indi döwletiň başynda otyrlar-da galstuk dakyp jenaýatçy topar. Şolary ýetişdirmegiň ýerine ýurdy alyp gitjek çagalar şolar. Ony ýetişdirmeginiň ýerine olary ölüme terk edip otyr. Şoň üçin hem biz watanymyzy gazanmasak Mundan soň özleri halkam oturyp oýlanyp görsün, komitetler diňleýär biziň çykyşymyzy, ony 100% bilýäs, polisiýalar diýendir ýa-da ministrler diňleýändir. Şuny oturyp oýlanyp görsün, biziň soňumyz nirä barýar diýip. Özleriniň hem soňy ýok. Sebäbi Haçana çenli ministr bolup oturýar olar? Olaryň soňy Owadan depe, men olaň barjak öýüni aýtyp bereýin, Owadan depe olaryňky. Komitetleriňem soňy şo bolýar. Owadan depe bolýar. O ýerde-de nähili jeza beriljegi belli däl. Şoň üçinem belli däl däl, belli, belli. Tä näçe bir näçe bir altyn ýaly adamlarymyz Owadan depede ýok edildi. Bularyňam soňy şo bolýar. Bulara gynanjak adam barmy? Hudaý diýip, Hudaý diýe, Hudaýyndan tapdy diýip, halk şeý diýerler. Şoň üçin hem özüňizi Hudaýdan tapdy diýdirmäň, halk bilen birlikde boluň, watany gazanmak üçin herekete geçsinler. Gözümizi açmagymyz gerek, bularyň polisiýasynyňam soňy ýok, komitetiniňem soňy ýok. Bu haramzadalaryň ýüzündenem halk ezilip otyr. Halky komitet bilen polisiýa ezip otyr. Polisiýa-da ýokardakileriň elindäki oýunjak, ýokardakilerem orsuň oýunjagy. Oýunjak bular diňe. Oýunjaklaram bir güni aklyňyz başyňyza gelsin-de, şu ýurdy gazanmasak, Biziň soňumyz ýok. Eger halkyň tarapyna geçip, halkyň arkasynda durmasalar, täze Türkmenistanda bizem bulary sylajak däldiris. Halk nähili ezilen bolsa, bularam şol ýaly bolup eziljekdir. Halka men haýyş edýän, gözüňizi açyň, herekete geçiň, ýurdumyzy hökmän gazanalyň. Biz siz uklap ýatsaňyzam biz watanymyzy gazanarys. Ýöne biziň öňümizde siz utanmaň. Watanymyzy gazanalyň, şoň üçin hem biraz akylyňyz başyňyza gelsin, herekete geçiň. Şuny diýjeklerim şundan ybarat. Ýöne ors gowy, ors gowy. Ors biziň ata babamyzy öldürip, ýurdumyzy gyrgyna berip gelen ors ol. Orsdan hiç haçan hem peýda ýok. Häzirem Russiýa Türkmenistan biziň elimizde diýip arkaýyn gepläp otyr. Türkmenistany bize gurup beren ýaly. Bizi palçyga batyrdy ýöne. Asfaltlar ýitip gitdi, aýagymyz palçyga batýar. Bir aýakgap alsaň, bir aý geýip bolanok. Bu hala geldik. Ölimiz, ne ölimizde sylaşyk bar, ne dirimizde sylaşyk bar, ne zenanlarymyza sylag bar biziň. Ýolda depip geçilip ýör. Aeroportdan geçjek bolsaň, bir gezek meň bilen ýatyp turmasaň, seni geçirmeýän diýip, şu gepi eşidip Türkiýä gelen zenanlarymyz bar. Nähili bolupdyr-eý bu Türkmenistan diýip agzy uçuklap gelýärler gelenleriň. Ondan soňam men diýe o zat aýdanyny etmedim diýe sumkamy diýe özi eli bilen açyp içindäki pullamyň hemmesini alyp galdy diýe aeroporda gelip bäri öýüne jaň edip şeýdip gidip alyp geldiler. Ýanynda bäş köpük puly galmandyr hemmesini syryp süpürip aldy diýe. Ine bu ýagdaýa gelip otyr. Bular bar-a, neme döwlet ýolbaşçylary däl bularyň hiç haýsam. Ýa migrasiýa däl, hiç konsullyk däl, hiç haýsam bir oturan bir talaňçy, gedaý. Bular bar-a, diňe halky, ýurdy talap otyrlar. Şoň üçin hem biz garyp. Ýurdumyza eýe bolmaly. Sag boluň. Sag bol Bahar hanym. Arslan beg baş üstüne. Hawa şu kän eşidýäsde orus döwri gowutdy diýip ildeşler häzirem orusyň ýapjalary üçinem häzirem gowy. O ilýüzä aldanmaň ýaňky ýalana aldanmaň diýjek bolýanda orus döwri gowutdy diýip. Ýok o orus döwri kime gowutdy şo orsa hyzmat edýänler bardy. O ata babasy Gökdepäni ýykyşmaýa kömek edenler bardy biziň özümiziň türkmenlerimiz. Şolar üçin gowy. Olar san akylja adamlardyr. Şolar üçin gowy. Emma o gowy durmuş diýip siziň adyňyza ýazylady. Halkymyz bu taýda aldanmaga gerek ýok. Biz üçin hiç haçanam orus döwri hem, soňy hem, başy hem hiç haçanam gowy bolmady, gowy hem bolmady. Bu illüziýa aldanmaýalym. Serediň, hani daşary ýurtlarda bir-birine kömege gelip, halk bir-birine kömek etseler, nähili TikTokdyr, başga bir ýerler, sosial medialarda paýlaşyp, ýaňky halk öwnediler, begenediler hem. Biziň halkymyz bir-birine kömek edişine seret diýip, ýagny bara bir tiz kömek, ýaňky skor pomoş ýykylady. Kömege gelişlerini görkezip, bu biziň birligimiz diýip. Bu bu taýda biziň ýaňky bilerek bölediler. Bir-birine kömege gelmesin diýip. Şonuň üçin ýaňky sen awariýa bolan ýere barypsyň diýip 35 dollar jeza kesen bolup otyrlar. Bir-birimize kömek etmezligi şeýdip gazanady bu dönük rejim halkymyza. Soňam ýaňky gaişnik dedi, MHM dedi, ýene kim Bu adamlara ýaňky tanyşym bar, zadym bar diýip bir ýaşamasaňyza ildeşler. Esasanam ýigitler siz şo tanyşlarymyzyň eli bilen biz şunuň ýaly derejede aşalyk derejede ýaşadyp otyrys. Maşgalamyzdan aýry, gyzlarymyzyň durmuşynyň zaýalanyşy, ýene nämesi. Serediň şo taýda köpüňiz aýdýaňyzda Palança tanyşym bar adyny beremen. Özem aýtdy palan ýere baryp meniň adymy berdeni geçip gidewer dep diýdi. Dürhan sen adyň barda beýleki o erkekler ogul dälmi? Seniň adyňy berip ýaşamalymy? Şu taýda başga biriniň adyny tutup ýaşamaň diýjek bolýanda ýigitler. Öýüňize baranyňyzda hem başga bir erkegiň adyny tutup ýaşamaň. Aýalyňyz bolsun, gyzyňyz, çagaňyz bolsun, onuň gözüniň öňünde düşük erkek, düşük ata bolup görünesiz. Näme üçin bu başga bir erkegiň adyny tutup oňa güweneten, özi erkek dälmi diýen düşünje döreýär çagaňyzda, gyzyňyzda. Bu gaty aşalyk, bu obidny zatlar bu zatlar. Men muňa häzir uzyn girip oturmaýyn, beýleki çykyşlarymda aýdyp geçemem munuň dowamyny, bu düşünjämiň. Sag boluň. Sag bol Arslan beg. Bahar hanym biraz gysgarak tutsaňyz Aýjahan neme gysgarak tutjak bara söz bermezsiň diýip derrew sesimi açyp girdim walla bara. Neme diýendir nemeden miras galdy bize Nyýazowdan neme asuda asman diýendir. Bir oturyp oýlanyp görüň Türkmenistanyň haýsy ýeri asuda. Asman şu wagt Ukrainada uruş bolup dur. Eýranda halk aýaklanyp dur. Şoň asmanyna seredip görüň şoň asmany arassa neme asuda. Ýöne halky ölüp dur şo ýerde. O sakgally bara din din lideri jaýyr jaýyr adamlary öldürip otyr. Şoňam asmany arassa. Biziňem Türkmenistanyň bulut ýoklugyny ýokary asuda Ýöne bir birem ýere seredip görsünler halk. Aýaga galmaly halk kimler? Garyp halk. Ýokardakylar arassaja Aşgabadyň owadan köçelerinde ýaşap ýörler. Olaryň olar üçin hiç neme diýen zady ýok. Puly bar jübüsinde. Neme lýuks maşynda gezýär. Ýöne garyp halk. Garyp halk kösenip dur. Bir ýeriňizi Özüň haýsy bolsun Lebap bolsun Mary bolsun Daşoguz haýsy ýer bolsa bolasyn bir ýeriňizde asfalt asfalt barmy şoňa seredip görüň asuda asman asuda asman asman her ýerde asuda ýöne seň ýaşaýşyň asudamy halkymyz şony düşünsin sag boluň. Sag boluň Bahar hanym. Watandaşlar şu gün ynha şu gepleşigimiziň has soňuna ýakynlaşyberdigem indi. Ýaňy Telegram kanalda-da Telegram Halkyň sesi media kanalynda bir ýene-de şu Russiýa giden bangladeşli erkekleriň aldaw ýol bilen äkidilen bangladeşli erkekleriň nemesini wideosyny habaryny paýlaşypdyrlar bagyşlaň wideosyny habaryny paýlaşypdylar. Şo ýerde-de şol ruslara eýýam näme göz öňünde tutulypdyr, adam sany gerek. Rus basybalyjylaryna adam sany gerek. O sebäbi uruş urşy başlan gününden bäri aýtdy-da, men diýdi, etden diwar ýaparyn diýdi, Ukraina bilen araçägine diýdi. Şol aýdanynam edip otyr-da watandaşlar. Sebäbi ýaňky bangladeşli erkeklerem oba ýerinden gelen hiç zatdan habarsyz size iň ýokary aýlykly. Iş bar Russiýada diýip araçy bir adamlar ýüzünden gelen Russiýa gelen ellerindenem pasportlary alynýa şeýdibem olar rus diline düşünmänseň bir ýazgylara gol çekdirýä gorkuzyp şeýdibem olary urşa ugradýarlar. Ana şonuň wideosyny ýaňy girip görüň watandaşlar telegram kanalymyza telegram habarlar kanalynda paýlaşylan şo. Näme üçin Türkmenistandanam şol ana ýaňy Bahar hanymyň aýdyp berşi ýaly 87 sany ýaş ýigitlerimiz oda ertir watany has ileri alyp gitmeli watan üçin öz topragy üçin göreşmeli ýaşlarymyz şo ýerde morgda ýatmaly watandaşlar. Bu gaty ýürek agyrdyjy bu gaty bir uly bir tragediýa bütin Muny bütin dünýä mediasyna çykarsaň seretseler gaty elhenç bir tragediýa watandaşlar. Bu sebäbi Türkmenistanda 87 sany adam diýmek näme diýmek. Bärde ine bu Ýewropa ýurtlarynda görüp otyrysda biz. Sebäbi bir öýüniň köpegi ýa-da pişigi ölse-de şoňa jogap soraýarlar, şony öldüren adamyny jenaýata çekýärler watandaşlar. Bizde näme üçin 87 sany jan bu ýerde ölüp ýatyrda Türkmenistanyň şu Reşit Meredowden daşary işler ministrliginden ýa-da rus konsuloslugyndan hiç hili ses çykanak. Sebäbi şol 87 sany watandaşyň ölen watandaşyň morgda ýatan watandaşyň hossarlary oturandyr meň oglum ýa başga hossarlary şeý diýip oturandyr oglum bolsunmy hossarlary aýdyndyr şular ine Russiýada işläp ýör janlary sag diýip pikir edip oturandyr habary ýok sebäbi hiç hili ýapyk bir ýurtda ýaşap oturansoň interneda bu ýok Media girip görmek bu ýok. Telewideniýä seretse diňe Türkmenistanyň şol haramdagdyr Arkadag, Altyn asyrdyr, asuda asman diýşi ýaly şo zatlara seredip oturan halk hiç hili ýurduň daşynda ölüp ýatan şo nirdäki bir rus ruslar üçin janyny gurban eden öz hossarlarynyň ýagdaýyndan hiç hili habary ýok watandaşlar. Bu gaty gynandyryjy zat. Näme üçin biziň watandaşlar günlük trillion-trillion gaz çykyp duran ýurtdan gidip başga ýurtdan çörek gözlemeli? Ýa Türkiýeden ýa başga bir ýurtdan çörek gözlemeli? Gaty gynandyryjy waka. Gaty gynandyryjy bir ýagdaý watandaşlar. Şoň üçin biz şol her günlük trillion-trillion çykyp duran dogal gazlaryň, nebitiň, benziniň nirä gidip durandygyny öňi bilen şony garaşdyrmaly diýda, analiz etmeli. Näme üçin biz gitmeli, biziň halkymyz ýurt daşynda ölmeli. Munam şu goşa dyrnak içindäki hökümet, goşa dyrnak içindäki hökümet, hiç kimiň saýlamadygy bir hökümet muňa hiç hili jogap bermeli däl ýa-da ses çykarmaly däl. 87 sany adam ölüp ýatar-da, Reşit Meredow o ýerde rahat-rahat ýatmaly. Türkmenistanyň ýaňky bikanun hökümeti rahat-rahat dem almaly watandaşlar. Biz entäk bu gepleşigiň yzyny dowam ederis watandaşlar. Şu gün gelip şu halkymyz bilen paýlaşanyňyz üçin şu watandaşlarymyza ýetireniňiz üçin köp sag boluň. Biz ýene-de gepleşigimizi dowam ederis. Hoş sag boluň geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk. Her bir türkmen ojagyna asudalyk, rahatlyk, bir saglyk dilemek bilen şu gepleşigimizi jemläliň. Biziň bilen aragatnaşykda bolmagyňyzy, bize köpräk ýorum ýazmagyňyzy, laýk basmagyňyzy ýene bir gezek ýatladyp geçeliň watandaşlar şu ýerde. Hoş sag boluň geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk.